Talip Coşkun 2024 adly Dörrüjilik Festivaliniň başyndan atlanjy talipler toparyny höwetlendirmek maksady bilen Magtymyladyň ýaşly goramasynyň merkezi geňeşiniň hemde bilim ministrliginiň hormat atlary we sowgatlary ýurdumynyň ýokary oky mekdepleriniň Magtymyladyň ilkinji ýaşly goramalarynyň wekillerine dawaral ýagdaýda goşurly. Berkara döwletiň täze ýamynyň galkynjyda görne Pekim paýhas ummany Magtymyly Praga ýylynyň nurany günlerine halkamyzyň milli medeniýetiniň many mazmunyny ýaş nesillere öwretmek, türkmen medeniýetini dünýä ýaymak, talip ýaşlaryň aýdymsal we tansyň gotunda halk dörejiligine dekin başlanmaklaryny açyp görkezmek maksady bilen geçirilýän bu dörejilik festivaliniň döwlet derejesindäki etaplaryna ýurdumynyň ýokary oky mekdeplerine bilim alýan bagtyar ýaşlaryň bir näçesi uly okunatlyk bilen gatnaşdylar. Adından belli bolşýaly Talip Coşkun 2024 adly Dörrüjilik Festivalina bagtyar talipleriň joşgunundan dören ajaýyp eserler dawratmyjlaryň kalbyna buýsaz duýgularyny has tartyrdy. Ýanglanan aýdymdyr saýlar, şeper okoýçylar, edebi sady folklor we beýleki içgyslar bu çäranyň mazmunyny hasa baýlaşdyrdy. Çıkışlarda Berkara döwletiň täze ýamynyň galkynjyda görne Hormat prezidenti bilen parasatly başlanmagyna ýurdumyzda gazanylýan beýik üstünlikler, ýetilýän belen tepkitler, asuda we parahat durmuşymyz araşdyry kemişeli beýtarap batyrmada bolan beýik söýgü giňden beýan edildi. Kämil eserler hakyky dekinleriň ilhamynyň sağlaşygyna kemale gelýär. Ýaş hemde şuň dekinli ýaşlaryň ýüreginiň töründen gaýdýan ajaýyp eserler Berkara döwletiň täze ýamynyň galkynjyda görne bagtyar durmuşymyzyň insan ykballaryny eşilýän ilhamyndan dörýär. Muny dabarada ýanglanan ajaýyp aýdymdyr saýlarda, edebi saýlykçylarda aýdym görmek bolýar. Ýaş ýerine ýetirjileriň dürli dillerdäki ýerine ýetiren aýdym saýlary, tan çykyşlary dawaratmyjlarda uly täsir galardy. Munyň özi olaryň diňe bir halkamyzyň milli medeniýetide eýsem, daşary döwletleriň medeniýeti sungaty bilen içkin gydyklanýanlyklaryna aýdym şaýatlygy diýär. Täze taryhy zamanamyzda hormat prezidenti bilen arkadaşly gahraman serdaramynyň biýmeşhur aladalar bilen ýaş dekinleriň täze neslini terbiýelep ýetişdirmäge aýratyn ähmiýet berilip, dürli dörrüjilik bäsişikleriniň geçirilmegi, olaryň awraýly festivallara we dörrüjilik gözden geçirişlerine işen gatnaşmaklar üçin uly şertler döredilýär. Berkara döwletiň täze ýamynyň galkynjyda görnen seni ýazgysy beýik başlangyçlaryň esasynda ýurt bähbetli işleriň durmuşa geçirmegi, uly üstünlikleriň, ösüşleriň gazanylmagy bilen baýlaşýar. Ýurdumyzda bilim ulgamyna amala aşyrylýan özgertmeler, gurulýan döwrewap orta we ýokary oky mekdepler bu zamanamyzyň baýda götürjileri bolan ýaşlaryň giň dünýä garaýşly, kämil bilimli watansyjy nesilleri bolup ýetişmeklerine giň mümkinçilikler döredýär. Ösüşüň täze taparyny arkadaşly gahraman serdaramynyň parasatly başlanmagyna ýurdumyzda giň gözetimli, ösen tejribeli başarjak nesli kemale getirmek döwrüň möhüm wezipelerini bir hökmünde kesitlendi. Şunda milli medeniýetimizi, sungatymizy, edebiýatymyzy hasa kämilleşdirmek babatda anyp barýan işlere talip ýaşlary işin çekmek, olaryň aýdymsal we tam sungatyna hemde halk dörejiligine başlanmaklaryny açyp görkezmek maksady bilen Pekim paýhas ummany Magtymyly Praga ýylyna geçirilýän bu dörejilik festivalim hormat prezidentimiň medeniýet we sungat babatda dekini ýaşlary gollamak we höwetlendirmek boýunça çäreleri işläp taýýarlamak hemde durmuşa geçirmek babatyna ant barýan döwlet siýasatynyň üstünlikli amala aşyrylýanynyň aýdym tutamasyna urly. Halkamyzyň milli medeniýetiniň many mazmunyny ýaş nesillere öwretmek, ýaşlarda halkamyzyň milliligine bolan uýsanjy kemale getirmek, ýurdumyzda anyp barýan işlere ýaşlaryň işen gatnaşmaklaryny gazanmak, ata-watamyzy wasp etmek, türkmeniň medeniýetini aýdymsal sungatyny dünýä ýaymak, talip ýaşlaryň arasyndan dörrüji dekinleri ýüze çykarmak, çeper höwetçilerin ukybyny ösdürmek maksadyna eýerýän bu dörrüjilik festivaliniň desgaqly tapgyrlary ýurdumyzyň ýokary oky mekdeplerine geçirildi. Dörrüjilik festivaliniň jemleji konsertinde bäsişiň desgaqly tapgyrlaryna has netijeler çykyş eden ýokary oky mekdepleriniň talipler topary bilelikde çykyş etdiler. Hormatly prezidentimiň hemde gahraman arkadaşymyň ýurt bähbetli durmuşa geçirýän işlerinden, bagtyarlyk zamanamyzyň eşretli durmuşundan ilham alan şirin aýdymlar juwan köňülleriň joşguny bolup ýanglandy. Berkara döwletiň täze ýamynyň galkynjyda görne wasp edýän Pekim paýhas ummany Magtymyly Praga ýyly bilen bagly edebi çeper kompozisiýa talipler toparyna düzelen orkestrň milli we nusgawy saz guralarynyň sazanlyk etmegine saza çykyş, aýdaşyk aýdymy, türkmen halk aýdymy,
halk döredijliginiň eserlerinden ýerine ýetirilen parçalar, çygarlary çeper okuyş, meşhur awtorlar tarapyndan döredilen aýdymlary ýerine ýetirmek, taryhda ýyl galyran şahsiýetlerimiň keşfini çeper ustatlyk bilen teatrlaşdyrylan sahna oýny, saatynda tansy çykyşlar ýaşlaryň döredijilik başlanmaklarynyň ustatlygyny görkezdi. Häzirki döwürde dünýäniň çat tepkinlerinden ötýän, döwletleriniň hataryna tanalýan güneşli ýarymyzda ýaşlaryň hak hukuklary ygtybaly goralyp, mertebesi belen tutulýar. Olaryň ýaşaýyş derejesini we durmuş taýdan goragylygyny ýokarlandyrmak üçin zerur şertler döredilýär. Ýurdumyň döwlet siýasatyna laýykly anyp bolýan işlerde ýaşlara aýratyn ünserler. Dörlü uğurda ve dehme çeken ýaşlaryň dekinleri, başlanıklary, hünärleri we başlangyçlary, jemete zerur bolan hünärleri elalmagy bolan ruhy we maddi islegleri howatlandyrylar. Şunki watanymyzyň geljegini gorjulur bolan ýaşlary watan söýjülen we insan perwerliginiň belet ruhyna terbiyelemek ähli döwürlerde de möhüm wezipeleriň biri bolup durýar. Dörejilik festiwalinyň ahyryna gatnaşanlar medeniyet halkyň kalbydyr diýip ata-babalarymyzyň döwletlik ýolagularyny hakykat ýüzünde häzirki wagtda durmuşa geçirýän we şeýle bidemek kadrlary, asylly ýolagulary rowaşlandyrýan. Jan watanmy Türkmenistany dünýäniň iň osan ýurtlarynyň derejesine ýetirýän, hoş niyetli, parahaçylyk ýörelgämidi münasip dawranýan, talip ýaşlaryň dörejilik dekinlerini ýüze çykarmagy we okyp başlandyklaryny açyk görkezmek üçin ähli mümkinçilikler döredip berýän Türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gahryman Arkadamyň hem de hormat prezidentimiz Arkadaly Gahryman Erdoğanymyň janyny utag, belet başlarynyň aman, aýdyň maksatly döwlet tutumly işleriniň uly başlyklary betlenmegini tüýt ýürekden arzu etdiler.